151-nji jelese terjime-i Kuranymyzdan we dördülenji jelese Sure-i Tekwir İzeş-şemsu kuwiratdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahi vel minna. Daşdan ýakyndan üşüpdiris. Maksat näme? Kurandan eşitmeklik. Kurandan düşünmeklik. Kuranyň duýgusyna görä duýgulanmaklyk. Şu bir musulman doganymyz maňa deň urdy. Bir molhetleň biri diýýä, bir gürrüň ýaýratypdyr diýýär-de. Awala şuny bileli özde, nagadar adamlar bar fezaýy mejazyda molhet bolup gürrüň berýär-de. Zahyran bir musulman bolup bir molhet bilen bäs edýär. Halyňky köplenç wagtlar ikisi-de molhet. O tarapda mulhid, bu tarapda mulhid. O-da Hudaýa ynananak, bu-da Hudaýa ynananak. Serfen musulmanlary şeke-şübhä oklamadan üçin özlerine bername düzýärler. Bu arada bir däne ahuny şekli birini getirendirler. Sellesi bar, sakgaly bar. Aslen ma rahim ýani diýýär, Allah male arabhan isdiýär, da bilýäňmi? Indi şu gadar hemakaty bar, Kuranyň hakynda kefir ketýär, Yslam gelipdir ki Allah Taala ba diýmäne gelenmika diýýär-de. Hany ki Yslam näme üçin geldi? La ilaha illallah diýmäne. Allah Taaladan başga ilah ýok diýmäne geldi Kuran. Olam nagadar wagtda bolýar feza mejaýda pahş edenlerine şonda iki tarapda mulhid. Fakat musulmanlary şekoklamadan çürim, musulmanlaryň fikirini, etigadyny oýnamadan çürim öz ýanlaryna özleri film oýnaýarlar. Bu bir täze tapylan zat däl. Bular täze tapylan zat däl. Eýnen Resulullah aleýhissalamyň öz wagtynda şolar eýnen şu ýoly oýnapdyrlar ýehudiler. Ibererler çykdy belli-belli adamlaryny baryň Evveline fi evveli nehar. Awwalyň günüň, günüň başynda iman getiriň. Soňra soňram näme? Summekfuru ahirehu. Ahyrynda-da kafir boluň. Ýagny ertir musulman boluň, ikindin kafir boluň. Nämeden üçin? Musulmanlar şek şek oklamadan üçin. Ýahudi bolup gelýär, ähli kitap bolup gelýär, awal hamana ylymly bolup gelýärler. Pygamber Mukaddesyň ýanyna gelýärler, şahadateni aýtýarlar, din-diýanatdan ikinjiden çenli öwrenýärler. Onsoňram-da onuň munuň ýanyna aý el çekse, din nämişik kim diýip-de, şu bir adamlaryň arasynda şo zamanda-da zahyran musulman sürüp, musulmanlaryň arasynda şöbhe oklamaklyk awaldan-da barmyşdyk ýaly. Şu zamanda-da şeýle. O-da biziň nagda jawan oglanlarymyz näme etýär bilýäňmi, şon ýalak gürrüňleri gulak asýarlar. Wagty agahyň ýok, sen barahyn şo gürrüňlere gulak asmaklyk dogry däl. Eýni barahyn bir tanapsyz guýa girýän ýalak-da. Tanapyň ýok guýa girmäne. Guýa girjek bolsaň iki forma guýa girip bolýar. Ýa tanap bilen girmeli, ýa aýak basjak ýeriň bar içerini tapyp goýmaly. Ýogsam saňa çykyp bolmaýar. Awala girmek kyn. Sallanyp bir zat edip Alla diýip bökseň soň çykmak kyn. Ondan bidun ilmi agahi şaýty bir meselä girmeklik, zat etmeklik özi ulakam bir hatar zat. Ondan şu şol jawan oglan maňa deň bolanda näme diýýär? Şu täze bir film gördük biz diýýär mulhitlerden. Näme diýip aýtýar diýýär. Onda şu musulmanlaryň nauzubilla hemmesi ýalançy diýip aýtýar diýýär. Men musulman diýen adam älem jahanda awwal başdan Hudaý saklasyn ahun mollasy şulaň ýalançy diýip aýtýar diýýär. O näme diýip men diýdim. Nädip beý diýýär. Onda şula diýip aýtýar diýýär Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh eşhedü men şaýatçylyk berýän diýýär-de. Şaýatçylyk adam nirde berip bilýär ol bilýär ki görüp bilse diýýär-de. O sen şu Hudaý tala görnenak diýýär. Hudaý ki görmäpdirsiň diýýär. Hudaý kesen diýýär şony ýaly şol sen şoň barlygyny ýoklugyny dogry bileňok diýip aýtjak bolýar. Näpolum sen şaýatçylyk berýäň diýýär-de. Kuranda şoň şopaň jogaby gelýär diýip. Lew kana fihima alihatun illallahu lefesedeta. Eger asman ýerde Allahdan başga bir ilahi bolsa, hetmin asman ýerde fesat dörär diýýär. Indi iki däne Hudaý bolsa. Iki zat bolsa ki, asmanlary aýlap duran, dogrup duran, batyryp duran, onda näme bolar? Lefesedete, fesat bolar. Ikisi urşarlar diýýär. Biri ogul berjek, biri gyz berjek. Biri gijäni getirjek, biri gijäni berjek, getirjek. Biri palany patyşa etjek, biri palany patyşa. Biri öldürjek, biri öldürjek diýýär. Biri bu güni uzagrak bolsun, biri gysgarak bolsun. Şu baryň küllen, şu wagt sen älem-jahanda görüp duran adam näme? Patyşa bolup-da hemme pikirleri, duýgulary, hemme zatlary bir bolsun, şu wagt sen görnen zatdyr. Olam Allah tebarek we taalanyn hem bir akyla gezek galanda Zat-y Hak Hudaý ki biz şoňa imanymyz bar, körde, köre belli diýmeýän türkmen bir zat bolsa. Şoň barlygy köre belli. O näme diýip, sen şu adamzat indi älem-jahanda nagadar hak görmeýän zadyňa ynanýarsyň. A sen saňa hak aýdypdyrlar şeýle, şeýle, şeýle diýip. Ýüý, şeýlemi diýýäň-dä. Görmez ýerde ha tärif etýärler. Hanyka Allah teberek we taala älem jahanda özüni kökezip dur. Näpanyň kökezip dur? Sen şu wagt hiç bir akylly adam ýok ýeriň ýüzünde ki bir zat döräpdir diýsin, şoň döredeni ýok diýip aýtsyn-da. Hamana şu wagt şu mikrofon. Bu-da hamana mikrofon. Bu-da kitap. Bu-da eginbaş. Bu-da eýnek. Bu-da hutýar. Her näme. Sen şu älem-jahanda tamam akylly adam-da. Şu bir adam samsyklygyndan bir zat diýildi, akyly ýok bolsun-da. Bir däne akylly adam tapyp bolmaýar, akly kamyl däl. Ýartyk akylly adam tapyp bolmaýar ki şol adam mal nezer bersin, bir zat hotba-hot döräpdir diýip. Ýok, şeýle bir adam ýok ýani. Hemme kişi näme diýýär? Her näme bejerilipdir, şuň aňyrsynda bir zat bar diýýär. Şoň aňyrsynda bir zat bar diýýär. Onsoň şu zaty ki, ýulijul leýle fin-nahar. Ola laýyk biz şoňa iman getiripdir, şo näpon Hudaý, ýulijul leýle fin-nahar, gijäni gündize salýar. Göze kökezip dur. We ýulijun nahara fil-leýl, gündizi gijä salýar. We ýuhrijul haýýe minel meýiti, ölüp ýatan in heme dänelerden, in heme notfelerden, in heme agaç bag dümenler ölýär-ä gyşyň güni. Ýuhrijul haýýe minel meýiti, şu ölüp ýatan zatlary näme edýär, direltýär, şondan dirini çykarýar. We muhrijul meýiti minel haý, ölüp ýatan ýumurtgany, ölüp ýatan däneleri gawunyň garpyzyň içinden arpa-bugdaý näme edýär, şol çykarýar. Enzele minessemai ma, depeden ýagyn ýagdyrýany Allah diýýär. Allahullezî, şo zat ki Allah ýursilur-riýah, ýelleri ösdürýär şo. Fetusiru sehâbe, bir käwagtda şu asmany gözlemeli, zordur gaýgy edip şu ete-göze gelip ýat. O näçe bir ha, bu näçe bir ha, o näçe bir ha, bir käwagtda şu asman bir durda göze hem asmanda bir älem barýar bulutlaryň özi. Allahullezî, Allah ol zaty ki Ýursilur-riýah, ýelleri ösdürýär. Fetusiru-s-sehâbe, bultlary göge galdyrýar. Feýebsutuhu fis-semâi keýfe ýeşâ, bultlary asmanda şekil-şekil etýär. We ýej'aluhu kisebâ, bultlary üstüne goýýar. Feterel-wedka ýahruju min hilâli, sen görýärsiň şu bulduň arasyndan ýagyn ýagýar. Ýagyn ýagdyrýana kim diýerler? Zâlikumullah, şular diýene Allah diýerler diýýär. Allah şo zat. Eşhedü diýip men diýipdirin, Hemme zat şaýatçylyk berip dur ki, hemme zat kimiň elinde? Şol Zat-y Hakyň elinde. Ki hiç bir zat şonsuz bolanak ýani. Hiç bir zat şonsuz bolanak. Kalbyň urduryp duran. Nefesiň gidip gelýär, hiç ygtyýaryň ýok. Gelmekligine, gitmekligine. Gözüň gyrpýarsyň, gözüň içinden şor suw çykýar, diliň aşagyndan tüýs çykýar, burnuň suwundan başga bir suw çykýar, burnuň, gulakdan başga bir suw çykýar. Garnyň özünde dört sany çeşme bar. Bir çeşme bar gandan. Biri bar ýelden, biri bar peşewden, biri bar barasyn bir porum-porum zatlar bar, şimdi onuň ýerini aýdyp bermen näme. Dört barmagyň içinde Hudaýdan porum-porum çeşme ýaradypdyr. Şo Allaha ki biz ynanypdyrys, şo kim şo? Şo älem-jahan ýokdan bar eden, hemme zat şaýatçylyk berýär, we we kullu şeýin tedullu ala ennehu wahidun. We fi kulli şeýin aýa, her zatda bir nyşany bar, näme nyşany? Tedullu ala ennehu wahidun, şo Allanyň birligine. Zatynda, sypatynda birligine, şondan başga Halyk ýokdugyna, şondan başga Malyk ýokdugyna, hemme zat şoň elinde diýýär. Afaraýtum ma tahrusun, Aýa siz ekýän zatlaryňyzy gördüňizmi? Nagada şo arpa-bugdaý okyp gaýtdylar, heý. Biziňkiden köplenç arpa-bugdaý görünýär. Külli dünýä sen şo derjek. Nagat gawunlar, nagat garpyzlar, nagadyr pomidorlar. Näme ýagdaý, hububatlar, miwejatlar, sebzijatlar in heme ekilip goýupdyr. Ekenden soňra kimiň elinde ygtyýar bar şuny gögertmeklige? Afaraýtum ma tahrusun? Aýa siz ekýän zatlaryňyzy görýärsiňizmi diýýär Hudaý Tagala. A antum anşatum şejerataha? Aýa şony siz gögertýärsiňizmi ýa am nahnul munşun ýa biz gögertýärismi diýýär. Kimiň elinde? Allah jelle jelaluhuň elinde. Allah tebareke we taala şol zat şo. Şol zat ki, hemme zat şoň elinde. We huwellezî, Allah diýip şoňa diýerler, ja'aleş-şemse diýa, Güni derahşan eden, Günüň nury kimden? Şeýle näme diýip, näme bizden uýaldymyň? Sönen ak, kemelen ak, känelen ak, şol nur berip dur. Ja'aleş-şemse diýa, wel-kamara nura, Aýy taban eden kim? Allah Taala. We kadderehu menazil, Aýy ulaltdy, kiçeltdi, kim etýär? Allah Taala. Wenzele minessemai ma, depeden ýagyn ýagdyrýan kim? Allah Taala. Älem jahan aýlap duran şol, şo taýdan ki biz gözümiz bilen görüp durus näme? Eşhedü diýýäs biz, şaýatçylyk berýäs biz. Näme? Alla ilaha illa hu. Şu Allahdan başga ilah ýok. La ilaha illallah. Allahdan başga ilah ýok, ýagny fermanrewaýy ýok. Hökümrany ýok. Laýygy ybadaty ýok. Laýygy itaati ýok. Hemme zat şoňa diýip aýtdy. Eşhedü biz görüp okyp durus hany şeýdämi? Ýöne Hudaý Tagala bar näze zat? La tudrikul absar. Allah Tagala meni görjek bolup bermäň. Göz bilen meni bu dünýede Hudaý Tagala görüp bolmaýar diýipdir. Şo wagtda Musa aleyhisselam da. Sen şo wagty bir adam azyndan az adam bir omründe bir tarap öýlenmekligi tejribe etýär da. Indi köýlenip beren-de bar, çöýlenip beren-de bar, dördelenip beren-de bar. Azyndan sen bir tarap bar hem tejribe etýärsiň öýlenmekligi. Hop hop sen öňçe görmeli bolýarsyň, görýärsiň. Görüp-de söýýärsiň. Sen-de söýýärsiň, o-da söýýär. Otam ýuwaş-ýuwaş näme etýär? Arada bir islamy suratynda aýdaýynda nika gyýylýar, gaýybana. Nika gyýlansoň soň näme etýäň? Telefon bilen kepleşmän durýaň. Kepleşeňsoň näme edesiň gelýär? Göresiň gelýär-dä. Şeýle dälmi? Öňçä sen şoň äkide-de hoşsuň. Soňra kepleşip baransoň şonda göresiň gelýär. Zor göresiň gelýär. Musa aleýhisselamda Allah tebarek we taala şol zaty mukaddeslik biziň hemme zadymyz şoň elinde. Wagtyky Kuhy Tura baranda şu Allah bilen kepleşende şu aňyrdan ses gelýär diýdi. Zor ses gelýär diýdi. Musa aleýhisselam ondan sorapdyrlar, şu kepleşýäniň Allalygyny näce bildiň diýipdirler-de. Onda ses dört tarapdan gelýär diýipdir. Sen şu ýüregiňe bir zat düşýär-ä. Sen şundan geldi ýüregime, mundan geldi diýip bilmeýäň-ä. Käwagtda bir ýüregiňe bir zat düşýär-de, Hudaý tarapdan bir zat düşýär saňa. Bir zat boljaklygy düşýär. Biriniň geljekligi düşýär. Ýa bir pikir gelýär. Şoň nirden gelenini bilmedim, zat ýüregime düşdi diýýär-de. Ýa Musa näpar bilen kepleşeniň Allalygyny diýende, Jelle Jelaluhu onda diýdi ýa ses dört tarapdan gelýär diýipdir-de, nirdendigini bilemok diýipdir. Onsoň şo Musa aleyhisselam kepleşýär-de, raz aýtýar, Hudaý Tagala aýtýar, bu-da aýtýar, bu-da aýtýar, o-da aýtýar. Allah jelle kepleşende ahyr şonda Hudaý Tagalaň göresi gelip, Rabbi arini anzur ileýk, ýa Rabbi Alla maňa özüň bir köketseň, bir görsem seni diýipdir diýýär-de. Bu dünýäň sewolýaryny göresiň gelýär. He, bu dünýäň sewolýaryny. Sen şu wagtda mana, wagty sen bir sewolýar almaly bolsaň, sewolýarda alsaň, oňa aşaky gap ozalapdyr, hemme zat bir sewolýar, ýok, hiç zat gözüňe görünmez. Teoriýa näme diýip dur da? Şo gerek bize. Biz şonuňa görüp geldik. Bize şonuňa gördük, şeý dälmi? Şondan şeýle mälim etdik. Han teoriýa, teoriýa ýok. Musa aleyhisselam kepleşip dur, kepleşip dur. Bela teşbih Allah celle celaluhuň göresi geldi. Rabbi arini anzur ileyk ya Rabbi Allah maňa özüň kök etseň, men bir sen bir görsem diýdi. Ýa Allah, sen şu älem jahanda awdallyklary ýaratdyrdyň. Hemme gudrat seň elinde. Ýa Allah seni bir görsem, aňry tarapdan ses geldi näme? Kale lan tarani. Äý Musa, sen bul aýtýanyň bu dünýede bolmaýar diýipdir Hudaý Tagala. O dünýede biz görjek Hudaý Tagalany. Pygamber Aleyhisselam diýýär, şu aýyň on dördi burasy aýyň on dördi bolanda, şu aýy görşüňiz diýýär, aý görmeklikde bir-biriňe muzahymat barmy, biri görjek bolanda aýy bir üýşmeleň dogusy hemme şu aýyň on dördüni rahat görýär-de. Onda ýok ýa Resulullah, hiç bir muzahymat ýok. Eýnen aýyň on dördüni görmeklikde hiç bir muzahymat bolmaýşy ýaly, eýne siz öz Rabbyňyz Allah Tagalany şony kyýamat güni eýnen şu form görjek. O taýda Hudaý Tagala başga bir göz berjek bize bilýäňmi? Şu zat haky görüp biljek. Şonda Musa aleyhisselam hytap berýär, Len tarani, ýa Musa seň bul aýtýanyň bolmaýar. Welakin inzur ilel jebel fe in istakarra mekanahu fesewfe tarani. Eý Musa, sen şu dagy göze diýip diýýär. Şu dag we-de dag eger jydasa biziň ýalkymymyza, biziň nurumyza, sen bizi Allany görüp bilersiň. Felemma tejella rabbuhu liljebel ja'alehu dekken we kana harra Musa sa'iqa. Wagtyky Allah Tagala bir ýalkymyny şu daga salanda, şu dag ryzy-ryzy bolup alyp, älem çägini dagyny gapyp şo durşuna diýen çaşyp gitdi diýýärler. Musa şu dagyň bolup gelşini görüp, Jyn arkan gaýdyp özünden gidipdir diýýär. Bir wagt huşa geldi, Ýa Rabbi Alla toba diýip diýýär-de, ki men şeýle bir zat tagaza etdim. Hudaý Taala ikeşi şu güni ýaradypdyr, günüň özi tabagaý çarym asmandan diýýär. Dördünji tabagada diýýär şu gün diýýärler diýýär. Şony gözläp durup bolanak. Ol zat ikeşi binahaýat jahan saklap dur. Gudratdan dönamaldyr haýran. Binahaýat jahan saklap dur. Şu Alla Taala näjire bolmaly? Nagadar awadan bolmaly, nagadar gudratly bolmaly, nagadar bilimli bolmaly, nagadar ylymly bolmaly? La ta'huzuhu sine emrikmeklik ýok şoňa. We la nowm uklamaklyk ýok şoňa. Mettekada sahibete zenanasy ýok. We la welede oglan-uşagy ýok. Lem ýelid dogurmapdyr hiç zady. We lem ýulad dogurmapdyr hiç zatdan. We lem ýekun lehu kufu manandy ýok. Ma ýekuna min nejwa selasetin üç bolup kepleseň Allah, illa huwa rabihum Allah men siziň dördünjiňiz. We la hamsetin bäş bolup kepleseň o-da gulaklaşyp, illa huwa sadisuhum men Allah men siziň altynjyňyz. We la edna min min zalik mundan az, we la ekser mundan kän. We huwa ma'akum we huwa ma'ahum eýne ma kanu. Şol Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz diýýär. Şeýle bir Hudaý bar. Hemme ýerde bar, emma ol göz bilen ony görüp bolmaýar. La tudrikul absar. Gözler ony görübilmeýär. We huwa yudrikul absar. Emma şol Allah gözler görýär ýaly. Aşhadon biz bar ahym. Iman getirip aýdyp dursa, görüp dursa hemme zat şoň elinde. Birje nygmatyny alaryn. Şu älem jahanda bar-a, birje nygmatyny alaryn, ýaşap bolmaýar. Bir gün gije gelmesin, heý. Bir gün gündiz gelmesin, bir gün gün dogmasyn, gün bolmasa bolmasyn, gyş gelmesin, tomus gelmesin, güýz gelmesin, ýaz gelmesin, ýagyn ýagmasyn, ýa ýagyn ýagyp yzyndan bar ahym, durmasyn. Gün çykyp-da batmasyn, gije gelip-de gitmesin, gündiz gelip-de bar gelmesin, heý. Haýsy Hudaý ýer ötüp-de durmasyn. Haýsy bir Hudaý seň ýaradan zady jaýyndan gymyldasa, älem-jahanda ýaşap bolmaýar, biz onda biz eşhedony en la ilahe illallah şu Allahdan başga hiç bir laýyk ybadat ýok, hemme zat şoň onda älem-jahan gygyryp dur şo bar diýip. Ýöne ony göz bilen görüp bolmaýar. Ony sada akyl gözi bilen görmeli ki, hemme zat şondan diýip şoňa delalat edýär. Onuň üçin Allah tebarek we musulman doganlar meni seni şu dünýä bir maksat bilen ýaradypdyr bilýäňmi? Sen şo şu dünýede sen pikir etseň bara her bir zat bir zatdan üçin bejerilip dur zat. Şu bolsun, mobaýl bolsun, eýnek bolsun, her näme. Allah ta şoň hakynda adamzat ýüzlenip efe hasibtum ennema halaknakum abada siz güman etýärsiňiz bizi bihuda ýaradanmyka diýip diýýär. We ennekum ileýna la turjaun bizi öwrüp getirmer diýen gümanyňyz barmy diýýär. Şuny Hudaý Taala kim aýdypdyr? Şuny kafyrlar iki kyýamat ýok diýipdirler, şolara Hudaý Tagala şuny aýdypdyr. O dünýe ýok diýen adamlar bolupdyr. O dünýä gidip gelen mam diýip ýörenler bar. O dünýe hyýal diýip ýören adamlar bar. O dünýe ýöne özüňiziň bir özüňize telgin diýip ýören adamlar bar. Allah tebarek we taala şol adamlara ýüzlenip näme diýýär? Efe hasibtum ennema halaknakum abasa aýa siz güman etýärsiňiz, biz sizi bihuda ýaradanmyka diýip diýýär. We ennekum ileýna la turja'un, bizi Allaha öwrülip getirmer diýen gümanyňyz barmy? Owal biz nirededik ki, bu günki ummada hem başga bir iddia eder ýaly. Owal-da biz ýokduk-da, şeýdemi? Ahyryn aýa Kuran, soňram Kuran inmepdir diýýär wagtça. Inipdir Kuran, 23 ýyl inipdir, inipdir, inipdir. Muhtelif zatlar öwretdi Hudaý Taala. Emma soňram Allah Teala ahyrky kep Kuranda näme bolupdyr diýýär. Soňram Kuran inmepdir diýýär. Wettaqu ýewmen turja'une fihi ilallah. Ol bir günden gorkuň siz Allaha garşy öwrüp eltilersiňiz diýýär. Bizi gezek galsa biz gitmesek gitmeris. Eltjekler ýöne, gaýtaryp eltjekler ýöne bilýäňmi? Onsoň şoňa Hudaý Taala ynandyrmak üçin älem jahany mesal urýar. Älem jahany mesal urýar. Näme diýýär ode? Awalam ýarallazina keferu aýa kafirler olar ki kyýamat ýok diýip ýärler, o dünýe ýok diýip ýärler, jennet jähennem ýok diýip ýärler, hesap kitap ýok diýip ýärler, o dünýä gidip gelen bar diýip ýören adamlar bar. Awalam ýarallazina keferu aýa şo kafirler görmeýärmi? Ennallahellezî halakas-semâwâti wal-ard bişek ol Allahy ki, asmanlary ýaradypdyr, ýeri ýaradypdyr. We lem ýa'ýe bi halkynne şu ýaratmaklykda ýadamapdyr. Bi-kadirin alâ en ýuhýel mewtâ aýa Alla şol Alla kadyr dämi ölüleri diriltmeklige diýip. Näme işi bar oň hi? Owal nämeden diriltipdir o? Özüňe sen pikir et, Elem nahlukkum min ma'in mehin Alla meger bizi sizi bir damja suwdan ýaratmadykmy diýýär. Elem nahlukkum min ma'in mehin aýa biz sizi bir biarzyş suwdan ýaratmadykmy diýýär. Biziň başymyz nämiş? Bir pikir et şoňa. Bet şekil, bet bu, hi? Bir porsy suw, bir damja suw, şu bir suwdan şu por bir owadan zatlar bejeripdir Hudaý Taala. Şu Allah Taala öwrüläp ynsany ýaratmaklyga näme şoňa kyn? Şu wagtda millionha-millionha çaga bejerip dur, nagadyr-ha milliardha ýumurtgasy çüýşe bejerip dur. Şu Allah jelle jelaluha hiç bir şeýle bir zat kyn däl bilýäňmi? Onsoň şu taýdan şol dünýäni maksat tutunyp ýaşamaly. O Allah taala bize wada beripdir, eger biziň maksadymyz din bolsa, dünýämizi-de berjek Hudaý taala, ahyretimizi-de berjek diýipdir. Maksadymyz eger dine görä ýaşamak bolsa, şu Allah Tagalaň aýdanyna görä ýaşamak bolsa, Allah Tagala dünýäňi-de berjek, ahyretini-de berjek. Ýöne näme? Rahe Huda, diri zut dare, sogtusuz nadare diýip. Hudaý bilen bolsaň, Hudaýyň aýdany bilen bolsaň, din bilen bolsaň, namaz bilen bolsaň, namaz jamat bilen bolsaň, hijap bilen bolsaň, halal haram saýgarsaň, Allah Tagala seň şu dünýäňde abat etjek, o dünýäde abat etjek diýipdir. Ýöne her kim şu dünýede özüni körlüge ursa, Haky görmese, we men kâne fî hâzihi a'mâ, her kim şu dünýede özüni körlüge ursa diýýär Hudaý Tagala, fehuve fil âhireti a'mâ, kyýamatda kör boljak o diýipdir. Bu dünýede zahyryň gözi bar, haky görmeden kör, emma o dünýede külüň gözi kör boljak diýýär. Onsoň şu taýdan şu dünýäni maksat tutunyp ýaşamaklyk gerek. Efe hasibtum eýahsebul insanu en yutreke suda, Aýa ynsan güman etdi öz halyna goýlarmyka diýip. Elem ýeku nutfeten min meniyyin ýumna Aýa şu ynsan bir damja suw dädimi? O bir damja suwy ki ýumna ony oklandy diýýär. Summe kâne alaka soňram gara gan bolupdyr. Biziň güzeşdämiz şu. Fehalaka fesewwâ bizi ýaradan şol. El aýak zatlar barabar eden şol. Fejeale minhu zewjeýniz-zekere wal-unsâ erkek eden şol, zenan eden şol. Allah Tagala Kuranda öz muhtelif gudratlaryny aýdyp soraýar, wagt-wagt soraýar. Jogap beriň diýýär. Eleýse zalike biqadirin ala en yuhýel mewta Aýa şol Allah kadyr dälmi ölüleri diriltmeklige diýýär. Näme şoňa näme iş bar oň näme şeýdämi? Onsoň şu taýdan şu imany zol-zol täzeläp durmaly. Kurany okymaly, Kurany düşünip okymaly, tefekkür bilen okymaly, Kurany oýlanyp okymaly. Ol okan bir gaflet näme bilýäňmi? Allah diýende Allah ýadyňa düşmesin. Kuran okaýanda pikir etmeseň, namaz okaýanda düşünmeseň, bilýäňmi? Şu zatlar ulakan bir gaflet adamzada bilýäňmi? Allahu Ekber diýip dur, Allah ýadyna düşenok ýöne. Ezbet şu kadar näme? Gaflet diýip dur. O şu musulmançylyk şu wagt biziň elimizde bar-a. Şu musulmançylyk o Mekge Medineden bäri işläp ýöne ösüp gelen zady ýok. Şu musulmançylyk biziň adamyz nagat inçeligidi. Nagadar zeýif boldy bilýäňmi? Emma sen görýärsiň nagadar kafir musulman boldy. Başga ýurtlarda bar. Kafirler musulman bolýar. E biz öz musulmanymyz musulman saklap başaramzok. Muşkil nirde? Muşkil amalda. Amal görünmeklik gerek. Amal kök etmeklik gerek, bilýäňmi? Bir wagtda Taryhy Buhara, Taryhy Semergant Buharada gelipdi, men bir kitapda okydym. Taryhy Semergant Buharadan gelipdi. Sahabalar Hazreti Umar bin Abdulaziz rahmetullahi wagtynda şu hökümetli, olar-da bäräk-bäräk gaýdypdyr, şony yslam hediýe etmeden çürim, onsoň şonda Semergandy alypdyrlar diýýär. Musulmanlar Semergandy basyp alypdyr. Tamam, külli Semergandy eýe bolupdyr diýýär. Onsoň şonda aňyrdan olar owal ýehudimiş çykýar. Baş şeýh, mesihimiş çykýar. Musulman näde olar? Şolar öz kahinleri bilen, zatlary bilen aňyrdan diýýär, musulmanlaryň gazylarynyň ýanyna geldi diýýär. Kutaýba razyýallahu anhu Kutaýba rahmetullahi aleý şu tada musulmanlaryň leşgeriniň başlygymyş diýdi. Kutaýba rahmetullahi aleý. Onuň ýaňkyny musulmanlaryň gazysynyň ýanyna gelýärler. Näme? Biziň şikaýatymyz bar diýipdir. Kimden şikaýatyňyz bar? Siziň şu başlygyňyzdan, Kutaýbadan. Näme şikaýatyňyz bar? Onda şu durşuna gelip ala daň bilen bizi doguldy. Näme näme bilmäkä bizi basyp aldy. Beýle bir zat diýanatyňyzda ýoklugyny bilýäsiňiz diýipdir-de. O näjire? Onda uçar bize elam etmeli diýipdir. Musulman bolýaňmy bolaňzak? Ikilenji gürrüň näme? Jezýe diýip bir zadyňyz bar diýipdir. Muny aýtmaly bize diýipdir. Siz ikisini aýtmaz ýerden gel agam şudur diýip dogry aldyňyz, munyňyz dogry däl diýipdir. Külli şäherde hama hesap etseň Tehran ýalak ýer hemme musulmanlaryň ellerinde diýýär. Onsoň şondan Kutaýbany çagyrdylar diýýär. Onsoň Allah bir tarap, Kutaýba rahmetullahi bir tarap, hawa Kutaýba näme diýýän diýipdir gazy. Näme diýerdiň? Onda senden şikaýat boldy diýipdir. Sen diýipdir, Belli bolşundan, bidun elana gabli şu Samarkandyň adamlaryny musulmançylyga çagyrmaz ýerden we şular jezýäni aýtmaz ýerden ala daň bilen dohlan ýak bolýar. Onda hawa, o näme beýtdiň diýip diýýär. Onda pygamberimiz al harbu hidaun diýýär-de. Jeň bir hile diýipdir pygamberimiz. Men ala daň bilen geldim diýipdir, hile edip aldym diýipdir. Kazy diýipdir, muny dogry däl diýipdir. O nädip dogry däl? Ol al-harbu hida'un-da jeňiň öz içinde, jeňiň içinde gezip ýörken hile döretýärsiň-dä. Hile gurýarsyň bilýärsiňmi? Ä jümle Halid bin Welid razyýallahu anhu wagty ki jeňgi Mu'ta gitýärler-dä. Jafar razyýallahu anhu şehit bolýar. Abdullah bin Rawaha şehit bolýar. Hezreti Zeýd şehit bolýar. Olam başga birini goýjak bolýarlar, ahyr Hezreti Halidi goýýarlar. Hezreti Halid o zaman 400 müň däne nefer-dä öňdäkiler. Urşup durlar, urşup durlar, urşup durlar. Köpden köp kafirler öldürildi diýýär ki, bular näçe 3000 nefer. Olar 400 müň nefer diýýär. Bir hesap etseň şoňa adama näçe nefer bolýar? 3000 nefer nirde, 400 müň nefer nirde? Onçda Hazreti Halid bin Velid radıyallahu anh bitir bir kardan, bitir bir ökdemişlik jeňde musulmançylykda da şikes iýmäpdir, kafirçilikde da şikes iýmäpdir diýýär şoň daýymyz. Onam şonda näme etdi diýe bilýärmi? Ala daň bilen ölen ikindiräk şu bir çukurrak bir ýeräk ýerde atlary şeýle döwür gurdurýan ha. Döwür gurdurýan bolmaly, tozan turýan bolmaly. Wagt-wagtda Allahu ekber diýip gygyrýarlar-da. Onuň aňyrda kafirler dur, o-o, ala batsa, ala tozan leşger gelýän bolmaly diýipdirler bular. Gijesi bilen wagtçy ol atlara diýipdir, atlaryň eline atyň aýagyny gatarak ýere uruň, kärek tozan çyksyn diýen ha. Onsoň şu tozan çykaryp, tozan çykaryp gijesi bilen gabat. Tozan çykaryp, tozan çykaryp bilen olaryň ýüregini ýarypdyr diýýär. Gardaş bulara kän leşger gelipdir. Ala daň bilen-de gije häkisinde çalyp yza çykyp gaýtdyr. Oňa ola habar boldy diýýär. Aý gaçyp barýarlar. Gaçyp barýarlar, kawaýly. O fermandarlar diýipdi, öten agşam inheme leşger geldi diýipdi. Bu leşger bilen mundan bir gaçanaklar, indi gaçakmy diýipdir. Bir hile bar diýipdir. Durdular diýip, bular sag basdyk diýipdir. Al harbu hidaun, jeňde hile oýnalýar. Ol jeňiň öz içinde, ýa Kutaýba diýipdir, kazy. Seň bedeniň ýalňyş diýipdir. Näme etmeli? Külli şäheri şularyň ellerine bermeli. Ýamaşjadan şäheri şularyň ellerine berdi. Guw çyk. Adyr az samatda külli çykyp gaýtdylar şäherden. Şäher boly olaňky diýen musulmanlar daşy çykyp gaýtdylar diýýär. Yz ýanyn ikinden öňünçä şo ýehudiler, şo mesihiler bölek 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 musulman bolmandyr diýýär. Näme görüpdirler? Musulmançylyk görüpdirler bilýäňmi? Musulmançylyk görüpdirler ki musulmançylyk ösüpdir. Şuňky gün awal başdan biz ulamalardan, ahunlardan, he, bizden eger millet musulmançylyk görse, Dogrulyk görse, sadagat görse bar millet dine geljek. Emma gynansak-da biz bonwany alym ulama owal başdan başyki musulman doganlarymyz bila nisbet özünden dogry musulmançylyk kökelmäni algy etýä oňa hyýanat etýä. Bergi etýä bilensoň muňa hyýanat etýä. Olaň namysyna hyýanat etýä. Biraz kargerine hyýanat etýä. Olar karhanyň gulagyndan iýýä. Ol bada hamyrynyň ununa inýä. Ol bada bilmän unuň bir gapdalyny satýa. Ol ýene bir zat etýä. Dogrulyk tapdyrmak kyn, musulmançylyk şu bolsa aý el çekene diýip durlar-da. Musulmançylyk şu bolsa el çek diýip aýtýar bilýäňmi? Onsoň şu taýdan inşallah taala özümiz ol bolmaklygymyz gerek. We şu suratynda yslama zähmet çekmek gerek. Bozorgi seraser be goftar nis, do sed gofte çenim kerdar nis. Bozorgi seraser be goftar nis, ýöne awadan gürrüň bermek däl. Ýöne gawy düşündirmek däl, bilýäňmi? Bozorgi seraser be goftar nis, do sed gofte çenim kerdar nis. 200 kep ýarym amala degmeýär diýipdir. 200 kep ýarym amala. Amalla musulmançylyk kökelmeli, ahlak kökelmeli, güzeşt kökelmeli. Ýöne güzeşt kökelmeli diýemde bar-a, öz hakyndan geçmeli ejadaň maha. Diniň hakyndan geçmeli ejadaň ýok. Pygamberimiz nagaza sögüpdirler. Nagaza sögüpdirler, at dakypdyrlar, hanybany töhmet tutupdyrlar. Geçipdir. Geçibileni geçipdir. Onda geçilmedik ýeri bar ahym. Pygamberimiň wagty iki däne gyzy bar. Iki däne gyzyny Ummu Kulsum we Rukaýýa iki wagty iki däne gyzyny nika edipdir Pygamber zaman jahiliýetde Pygamber onuň öň ýanynda nika edipdir-de kime? Utbe bilen Uteýbe. Ebu Leheb öz agasynyň oglanlaryna o musulmançylyk ýokmuşdyk. Musulman bilen kafiriň arasynda nika bolmaýar diýen gürrüňler ýokmuşdyk. Öz agasynyň maly ogluna iki däne gyzyny satanda, yz ýany musulmançylyk orta gelýär, Tebbet ýeda Ebi Leheb gelýär, Ebu Leheb heläk boldy, özi-de jähennemi, heli-de jähennemi diýip Kuran inende, yz ýany bir oglasy öýünde oturan ýerinde men aýal, men gyzymy talak berdim diýipdir pygamber. Men Muhammediň gyzyny talak berdim diýipdir. Emma Otaýba näme etdi diýýär. Ol ýöne talak diýende razy bolmany, şondan turup gaýtýar janyň ýangyjyna, dädesine jähennemi diýipdir pygamberimiz. Dädesine jähennemi diýipdir pygamberimiz. Onsoň şondan geldi-de pygamber Huda sen Mekgede, Mekgäniň şu gapdaly şeý ýaplanyp oturan bolmaly, şu aňyrdan bir hormaga gelip ýakasyndan tutup silkeläp, silkeläp, ýakasyny ýyrtyp, seň gyzyň talak, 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 şo zat üstüne gygyrypdyr. Pygamberimiz şu üýşmeleňi sebäp bir özüňe basa görseň şony. O-da pygamber ornunda oturan adam. Şygadar gyn görüp durşy sada, Allahümme sellid aleýhi kelben min kelabik, Ýa Allah, öz itleňden bir it içiňe musallat et diýýär, bilýäňmi? Kafir dogruda şeýle bir ynanypdyrlar pygamberiň dogasyna, gara gaýgylary ýokmuş, şuny bir zat iýäňmesin, şuny bir zat dişläňmesin. Soň sefere gidenlerinde sefere gitýär, o Şama garşy. Muny gara daşdan gorap, ýene bir zat edip, garaşyny saklajaklar, gijäň bir görüminde daşdan külem bana zatlar dolap, daşdan adam ýatypdyr diýýärler. Bir ýolbarsyň biri gel akyl kelleni uzadyp Çykyp gidipdir diýýär-de. Pygamber Hudaýsamda öz hakyndan köplenç geçipdir, janyny ýakan ýerlerinde öz hakyndan-da geçilmedik ýeri bar. Ýöne biz-de şu gün öz hakymyzdan geçmäge ejazamyz bar. Şerigatyň hakyndan äslen geçmäne hakyň ýok. Şo seň hakyň däl ol. Bilýäňmi? Seň hakyň däl. Sen wagty hanabadaň haram edip duran bolsa, saňa haram iýdirjek bolsa, sen bedgada şereket etdirjek bolsa, saňa şerigaty ters etdirjek bolsa, o tada adamyň göwnüni görmeli diýen gürrüň ýok. Şo tada seň hakyň däl o tada. Saňa şerigat mysal berse, dessur bolupdyr, hiç wagtda hakyň ýok geçmeklige. Wagtyka sen görýärsiň, dädeň bir iş edip dur, hemsaýaň aleýhine. We dädeň nahak edip dur, hakyň ýok basyrmaklyga. O ta seň hakyň däl. Şerigat maňa saňa şo zada şaýat bolmaly diýipdir. Hatda eneň bolsun diýýär. Welew ala enfusikum, öz zereriňe-de bolsa Allah Taala i'dilu, dogry duruň diýýär. Şol öz hakyň däl, şerigatyň haky. Awul walideýn, ene-ataň bir zat etýär diýýär Hudaý Tagala. Ene-ataň-da ters etse diýipdir, görüpdiň hem saňa urşupdy, ene-ataň ters edipdir, şoňa dogry şaýatçylyk berme, enem ýalňyşdy, enem şeýtdi, dädem şeýtdi. Awul akrabin, ýa familiň bolsun diýýär Hudaý Tagala. Şo otada seň hakyň däl, otada şerigatyň haky-da. Otada hakgun nas bar arada, Hudaý Tagala maňa saňa näme diýdi otada? Otada dogry durmaly diýipdir, bilýärsiň. Onuň üçin öz hakymyzdan geçmekde ejazamyz bar, şerigatyň hakyndan asyl Geçmäne ejazamyz ýok. Ine şu wagtda aýdylýan gep näme? Oňşanmaly zat ýa diýme. Ne oňşa oňşmana ýeriň dawasy barmy bizde oňşalýan ahy? Ýa ýurduň dawasy barmy? Ýa maşynyň dawasy barmy? Näme bar? Şu şu dawaly meger näme ýer ýurduň dawasymy? Bular diniň dawasy. Sen öz hakyňdan näme sen geçjek sen? Sen öz hakyňdan geçjek. Öz hakyňdan geçen geç aga. Şerigatyň hakyna geçmäne ejazaň barmy? Ýok Hudaý Taala geçmeli diýmekdir. Dokuzynjy aýat sureýi Hujraty barda oky, Ve in taifetani minel mu'minin iktetelu Eger iki taýfa imanly adam ursa, iki tarapda imanly da, he, iki tarapda ursun. Şo Türkmenistanda näçe sany jemaat bar? Ikisi-de musulman, ikisi-de imanly. Eger ursalar, fe aslihu beýnehuma. Hudaý Taala sulh ediň diýýär orta. Oňuşdyryň diýýär. Indi oňuşmaýanlar bar. Fe in bagat ihdahuma alel uhra. Eger bir biri o birine tejawuz etse. Şerigata durmasa, dogra durmasa, näme diýýär Hudaý? Faqatilullati tebgi hatta tefiýe ila emrillah. Şol iki haka durmaýar, şo bilen urşuň hatta tefiýe ila emrillah. Ta şerigata öwrüp gelýänçä diýipdir. Şoňa çenli uruşmaly diýipdir Hudaý Tagala. Biz näme diýýäris? Eý, oňşamaly-la. Ganymat bolsa bolar, beýdip bermeli-dä Hudaý Tagala beý diýen zady ýok. Sureýe Hojarat dokuzynjy barda aýat aýaty barda oky. Allah Tagala ejaza bermäpdir şerigat ugurda ýaraşmaklyga. Şerigat depelenip dur, halal, haram diýip durlar, haram halal diýip durlar, egrini dogry diýip durlar, dogryny egri diýip durlar. Başga bir şerigat adama düşündirip durlar dälmi? Hatda tefiýe ila emrillah ta ki şu şerigat jaýyna gelýänçä şolar bilen Hudaý Tagala urşuň diýip dur. Fe in faat eger öwrülse fe aslihu sulh ediň diýip dur. Öwrülmese näme? Hakyňyz ýok diýip Hudaý Tagala. Öwrülse hakyň bar uruşmak, uruş töketmek diýip. Allama Tanewi rahmetullahi aleýh şuny soraýarlar-da, dol dol o bedgat bu bedgat diýip ýaňy tökedeňizde bolmaýar şuny diýipdir. Ol okan adamda. Müň jilt kitap ýazypdyr diýýär. Tanewi rahmetullahi aleýh. Müň jilt kitap ýazypdyr, birçe jildiniň öni birçe mowzuda, birçe mowzudaki Mowlana Rumi rahmetullahi aleýhiň Mesnewi Mänewi şerh berende 42 jilt men Zahidany gördüm, şeýdemde elim ýetenak. Ha birçe kitaba şerh beripdir. Birçe kitaba. Eliň şeýdende bar, 42 jilt, 43 jilt ýetenak. Şoňa aýdypdyrlar, atly adamda müň jilt kitap ýazypdyr diýýär. Hindistanda biri, iňlisleň biri diýýär, kitaphana baryp dur diýýär-de, şo kitaplary gözleýär, Tahanewi, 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 hemme Tahanewi diýýär. Oň ahyry şu Tahanewi kompanim diýipdir diýýär-de. Şol hemme Tahanewi diýýär. Kompanimmiş diýipdir diýýär. Nirä goýan Tahanewi diýýär. Şo bir adam diýipdir, ulamalaryň biri diýipdir. Şu Tahanewi rahmetullahi näme diýýär bilýäňmi? Tahanewi rahmetullahi aýtýar, Şu don o bedgat, bu bedgat diýip töketmediň şu gürrüňi diýipdir. O-da diýýär, adamlar töketsin, biz töketýäs diýýär. Siz el çekiň bedgatdan diýýär, biz el çekýäs diýýär. Siz el çekmeseň biz aýtýas diýýär. Düşündiňmi? Şol aýdypdyrlar, hä, ulakan ulama-da. Siz el çekmeseň biz aýtýas diýip. Soram diýýär-de, biri-de biri bilen oňuşsaňyz bolmaýarmy diýýär. Şu Eşreful Jewad ol diýen kitaby bar, şony terjime edipdirler. Şu biri-de biri diýýär, şu bedgat etýänlere diýýär, Pakistanda, Afganystanda. Şu biri-de biri oňuşsaňyz bolmaýarmy diýipdir. Birelebiýan razydanany dini. Bula diniň ogrusy bular ha diýipdir. Diniň ogrusy bula diýipdir. Diniň ogrusy bolsun diýipdir. Ogry tükenden gelip zat ogurlapdyr diýýär. Onuň tükeniň eýesi habar bolupdyr diýýär. Ogryny da bilýär diýýär. Ogry bilen tükeniň eýesini aý ýaraş, ýaraş, ýaraş. Muhabbet gowy zatdyr, dostluk gowy zatdyr, ýaraş diýip, hakyny oňa bermän ýaraşdyrsaň uzak gidermi şo diýýär. Öňünçä malyň eýesini diýýär, maly bermeli diýýär. Hatakar kim diýýär, belli bolsun diýýär, o mäzet haýy etsin diýýär, osam ýaraşmalyda diýýär. Ýöne hemişe bagyşlamaly, bagyşlamaly. Mähebbetde gawzasy, türkmen ili agzy bir bolsun. Türkmen il haçan agzy bir bolmaly, şerigatda agzy bir bolmaly. Hada şerigat debeläp dukala, şerigatda näme sen deň gelmän dukala, agzy birlik diýen zat barmy arada? Eger şo düşüm dogry bolsa, jeňgi Jemel bolmardy, jeňgi Seffeýn bolmardy, jeňgi Nehrewan bolmardy bilýän. Näme üçin uruşypdyrlar şoly? Iki tarapda musulman. Sahabalar özleri-de, tabeýin özleri-de. Aýa şol din düşünmäpdirler mi urşupdyrlar. Ýok. Hudaý Tagala şu dokuzynjy aýatda Fe in fa'at şa şu haky öwrençä urşuň diýipdir dämi? Şu öz bilýän hakyna urşupdyr şola. Ýa bu türkmen ili näme bilýän türkmen şu wagt hemme zada urşýar. Öýden çyn urşýar, ýerden çyn urşýar, tawukdan çyn urşýar, motordan çyn urşýar, maşyndan çyn urşýar, çörekhana sebinden çyn urşýar, hemme zatdan urşýar. Türkmen dinden çyn urşmajak bolýar ýaly. Hemme zady aňyrdyr-da, bäridir şikaýat berişip, dert gelişip başlanyň-a, dine gezek galsa, eý, ganymat bolsa bolar. Agzybirlikde gawy zat. Näse dünýä hakyna näşe diýmeýärler, ni? Dertgä agzybir han dogry ýok bilýän. Osunça da musulman doganlarym, olgu bolaýyn inşallah taala, bilýäňmi? Olgu bolmaklyk gerek, görelde bolmaklyk. Azyndan gözde meň amalymdan bir adam musulmançylyga gelmese gelmesin. Bir adam meň musulmançylygymda dinden gaçmasyn ýöne. Kemez-kem şuna başarýarsa şeýdämi? Azyndan aga meň bolup berşimden meň telekemden millet dinden gaçmasyn. Indi ha haýyr ýetirip bilmeýän bolsa aýra bolsun. Hop indi barýa dersimize. Bitada dersimiz Sure-i Kuwiratdan Fela uqsimu bil hunnasil jawaril kunnas wal leýli iza as'asa was subhi iza tenaffas. Şutada Allah tebarek we taala bir näsede kasam içen ýeri bar. Fela uqsimu bil hunnas diýipdir. Allah taala men kasam içýän diýýär, hunnas. Hunnas diýip bar ahim şutada bir sürü ýyldyzlar bar, bäş däne ýyldyz diýýär. Behram, Zuhal, Atarot, Zuhre, Muşteri diýýär. Bäş däne has ýyldyz bar diýýär. Şu ýyldyzlar başgaky ýyldyzlar ýalak däl diýýär. Ýöne başga ýyldyzlar bolýar, jaýynda dur, wagtynda dogýar, wagtynda batýar. Emma bular näme etýärler diýýär. Bular bir görseň uçak aşak gitýärler diýýär. Aşak gitse ýokaryk gaýtýarlar diýýär. Bir soň görüp dur diýýär. Bir soň gören akdy. Özi daş bilýäňmi? Sen şo ejramyny asman aýlanyp ýa-da bilýäňmi öz mesirinde. Emma bulaňky halaty atdy däl diýýär. Başdaky ýyldyz ýalak diýýär, aşak gitýär diýýär, soň şu daş ýaňy yzyna urýar diýýär. Indi külli Hudaý Tagalaň nizamyna düzgüne ters diýen zat-da. Indi sen şu wagt bar älem jahanda sen şu wagt nagada zatlary akyl bilen helet bolýar-da, şuny akyl bilen helet başarmapdyrlar diýýär. Näform bolýar? Külli dünýe bir ýerik, şu-da bir ýerik diýip aýtýar-da. Käte bir daş köpeltýärler-de, fezaý mejazyda. Uly hondaş ýere degene. Gördüňmi şony? Bu älem jahanda Hudaý Tagala ne gadar zatlary adamlara ybratdan üçin goýupdyr, akyldan göňde. Sen keşeşi zemin diýýäň, jazybeýi zemin diýýäň, ýeriň çekimi bar diýýäň, etek gaçýar diýýäň, howa uçmaýar diýýäň. Bu ne degene onda? Hudaý Tagala şu zatlary goýupdyr näme üçin? Adam zatlary şuny düşündirmek üçin ki, bir sebäbi näme? Bir illeti näme ki, adamlar şuny bilsin, siz hemme zady öz aklyňyz bilen aýla oýlanyp-da hakykatyna ýetip başarmaýarsyňyz. Onam şu taýda Allah Tagala, Fela uqsimu bil hunnas, Bes kasam içýän diýýär Allah Tagala ol bir ýyldyzlary ki, yzyna gitýär diýýär. Al jawaril kunnas jary gidip diýýär maşadan diýýär, ýene-de näme etýär diýýär, gaýyp bolýar, göze görnenak diýýär. Fela uqsimu bil hunnasil jawaril kunnasi wel leýli iza as'as, Kasam bolsun gijä ol wagtyky yzyna gelýär. Gije ýa gelýär, ýa gije gidip barýar, ýa bolmasa näme etýär? Gündiz gelýär yzýandan. Wes-subhi iza teneffes kasam bolsun daňa ol wagtyky nefes çekýär diýýär-de. Nefes çekýär diýip many atdylar bäden. Ýogsa ertine daň atýar diýip asaja sözüne many atýarlar. Arasynda men film gördüm bilýäňmi? Koreý zemin nefes çekýär diýýär. Şu ýer bar ýer. Şuma filmde alyp durlar, ýer şeýle gögüňe çykyp, eýni adam ýaly Hudaý saklasyn ýöne Allah gorasyn nefes çekýär. Şoň filmini alyp durlar bilýäňmi? Fela uqsimu bil hunnasil jawaril kunnasi wal leýli iza as'asa was subhi iza tenaffas. Allah Taala şu taýda dört zada kasam içip, soňram näme diýýär? Innehu lekawlu rasulin kerim. Bişek şu Kuran lekawlu rasulin kerim bir sylagly Perişdäň kelamy diýýär. Kim ol? Hezreti Jebreýil aleýhisselam. Öňünde pygam öňçä Hezreti Jebreýil aleýhisselamdan gürrüň bolýar. Soňram Hezreti Resul aleýhisselamdan gürrüň bolýar. Şu suratynda soňram siz niräk barýaňyz diýýär. Ýöne wede aňyrdan getirilen zat beter ulakan zat. Näsa-da kasam içip aýdylypdy. O tarapdan-da aňyrdan getiren perişde-de beter sylagly. Bärdäki pygamber-de beter sylagly hormatly. Ýagny aňyrdan getiren din getirilen zat bir hemintöri bir hemintöri gelen zat däl. Bir erziş ýerden gelen zat däl. Sen şu zamana saňa bir nama gelýär-de. Şu nama aňyrdan gelen adamyň nagadar sylagy hormaty güýçli bolşy ýalak, aňyrdan nagadar sylag hormaty gelşi ýalak, sen şo nama näme goýýarsyň? Erziş goýýarsyň, gyýmat goýýarsyň-da. Maňa bir nama gelýär posta atdy bilen. Aý edahy zat bolmaly däl diýýän. Emma piştaz bilen gelse bilýäňmi? Şoňa edahy erş goýan näme baka içinde? Patyşaň tarapyndan gelse, has mämur bilen namany getirse, onda hasdan has şu namada bir sylag-hormat barlygy bol bolýar-da. Innehu lekawlu rasulin kerim bişek şyh Kurany Kerim lekawlu rasulin kerim bir sylagly perişdäniň kelamy ki Allanyň tarapyndan getiripdir. Zi kuwwatin ol perişde ki zi kuwwa kuwwat eýesi diýýär. Jebraýyl aleyhisselam beter güýji kän perişdemişdik. Näpormy? Inde zil arşi mekin. Allah Tagalaň ýanynda-da gadyrly, gyýmatly, sylagly, hormatly diýýär. Hezreti Jebraýyl aleyhisselam. Muta'in semme emin. O Jebraýyl aleyhisselam ki diýeni edilýär. Semme emin asmanda özde diýýär, emin ýagny bir sylagly, hormatly asmanda asmanda diýýär. Diýeni edilýän zat. Özi bir Allah Tagalaň ýanynda has bir magamy bar diýýär. Hezreti Jebraýyl aleyhisselamyň. Bir wagtda Resul aleyhisselam Pygamberimiz şony sorapdyr-da. Bagyşla ýalňyşdym. Pygamberimiz Hezreti Jebraýyl aleyhisselamdan soraýar. Ulukan perişde diýýär. Täze pygamberçilige ýetende pygamberimiz şony şu aşak tarapda görüpdir, külli aşaga tutugly diýýär. Şije ulukan zat bolmaly-da. Nagda ulukan zat bolmaly. Sen şony şu güni görýäň-ä. Dördünji tabakayy asmana diýdik dämi? 1 300 000 barabar şu ýerden ulukan diýýär. Bir million ýek milliona siset diýdi. Bir million 300 müň barabar şu ýerden ulakan diýýär. Indi weli şu aşakdan şin ýazjak tutup dur. Şin ýazjak ýeri. Jibril aleyhisselam nägadar ulakan bolmaly? Şol ufukdan görnüpdir, külli şu aşagy tutup diýýär. Nägadar ulakan zat bolmaly şu Hudaý Tagalaň şu mahlugy. Onsoň şonda Pygamber aleyhisselam ýa Jibrilow hal ra'ayta rabbak Öz Hudaýyňy gördüňmi diýipdir. Şu Allah Tagalany gördüňmi sen diýdiler diýýär-de Pygamberimize. Onda Hezreti Jebraýyl şony sandyraklap kiçelip gitdi diýýär-de. Onda ýa Muhammedo diýipdir. Men bilen Allah Tagalanyň arasynda 70 müň däne perişde, 70 müň däne perde bar diýýär-de. Şu gadar perde kän. Eger şu perdäň biri-de aýrylsa, Allatan ýalkym külli meni ýakýar diýipdi. Şije Hudaýtagala owadan, şije nurany zat bolmaly Hudaýtagalaň. Innehu lekawlu rasulin kerim bişek şu Kuran şul sylagly perişdäniň gowly, Allanyň tarapyndan kelam getiripdir. Zi kuwwatin aňrybaş güýçli, Inde zil arşi mekin arşyň eýesiniň ýany Allatagalaň ýanynda bolent mertebe, muta'in diýen edilýän, semme emin asmany, asmanda ol bar, nahaýat bir emin, oňa bir ynam edilýär. We ma sahibukum bi mejnun şutak gelinje Hezreti Jebrail aleyhissalatu vesselamyň nämesi? Sypatlary. Şu form bir perişdemiş şu. Indi pygamberimiz aýtýar Hudaý Teala we ma sahibukum bi mejnun. Siziň ýoldaşyňyz ki pygamberimiz bolsun däli däl diýýär bilýäňmi? Däli däl diýýär. Näme beýle diýipdir? Şuny däli diýipdir bize şoňa bilýäňmi? Pygamberimiz haçan däli diýdiler bilýäňmi? Pygamberimiz şu haky aýdan gün däli diýdiler. Gaty aýtdymyka? Gyjyt berdimika? Näz aýtdyka? Mugyty gördümika? Hikmet ýokmuka? Ýok adam Muhammede emin bolup aýtdy. Aňa baş sylag bilen aýtdy, hormat bilen aýtdy. Haka aýdan günüň näme boldy? Şo Muhammede diwana diýdiler. 40 ýyla çenli ta ki akyl huşy jaýyna gelipdi barahym. Iliň arasynda ýaşap ýa. Şoň edebine, şoň hormatyna, şoň sylagyna, şoň sadagatyna, şoň gyzabatyna hemme zadyna adamlar razy, kep-de ýok, gürrüň-de ýok, hemmesi Muhammet Emin lakap dakypdyrlar. Oňşy bilmän ýerleri şoňa gelýärler, emma şu haky aýdan güni näme boldy? Muhammede diwana boldy. Däli Muhammet boldy bilýäňmi? Ýa şu wagtda diýerler-dä bilýäňmi? Ol Olakuly ne aýdanak diýerler. Babaş däli adyny almaýarlar. Şu Olakuly ne aýdanak däli adyny almaly. Däli ady alma-da gürrüň bar bilýäňmi? Däli ady almajak bolýar. Ýogsam bilýän biziňkilerden az däl ahyryn. Bilýän köp ulamalar bar. Emma şol däli ady almajak bolýar. We ma sahibukum bi mejnun siziň ýoldaşyňyz ki Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem bolsun, ol däli däl. Diliň bilen aňsat däl bilýäňmi? Bir ömür milletiň arasynda Muhammed Emin bolup gezmeli, indi däli diýmez saňa. Nagadar agyr degendir şoňa. Aleýhissalam nagadar agyr degendir. Şu wagt biz özümiz bir kef eşitmejek bolýarys. Ýa kaýdan gürrüňden-de, dünýeden üçin 1001 kef eşitýäs, dinden üçin kef eşitmejek bolýarys. Oňa däli diýipdirler. Wa ma arsalna min nabiyyin illa kanu bihi yestehziun. Alla her pygamber iberdik masgara ederler diýýär. Nätip diýýär, munda bolup ýörşüni. Üstüne gum sepilende şola, tüýkürilende şola, sögülende şola, terd edilende şola. Her pygamber masgara edilipdir. Şu günki gün biz-de şeýle, biz hem şu günki gün eger Hudaýa görä boljak bolsaň, pygambere görä boljak bolsaň, bu zatlar at diýdi. Gapdalyňy sürt döwer. Sen şu işläp ýörkäň saňa näme diýmeýärmi näme? Işläp ýörkäň saňa näme? Hama bir rofta gel ýet gelip ýa-da aşgardan ýet gelip adam. Öý, nädip gelip ýörkäň saňa näme? Men halal çöregiňde. Saňa näme diýmeýärmi näme? Sen telaşkar işläp ber, juşkar işläp beren bol. Jaý ýeri haýsy bir iş edip bereň. Asyl tarap o-da tarap günä edip dur. Bilýäňmi? Tarap günä edip dur, öýle edip dur. Saňa näme diýýär tarap. Biz indi Muhammed Musa meňzeş boljak bolup, Resulullah meňzeş boljak bolup, Resulullah gyzyň hijabyny raýat etjek bolup, şoň ýaly perde berjek bolup, ondan mundan utanýar. Aga, arak içip dur, tirýek çekip dur, haşiş çekip otyr, bilmän şondan adam çilim çekip otyr. Baryp aýtsaň, saňa näme diýýär. Biz musulman bolup Hudaýa görä boljak bolýas, halka saňa näme diýmejek bolýas. Geň galmaly dälmi? Saňa näme agajan, men halal ýaşajakda. Aga günä edip ytykar etýär, utananak. Biz indi Hudaýa görä boljak utanmalymy? Size näme agajan? Saňa näme repdi bar, men sakgal goýjakda. Saňa ýetipdirmi şu? Gaýgyrman şeýtseň aýdymsyň ol indi. Bolýarmy? Beter milletiň nagadalary bilense porry bolupdyrlar bilýäňmi? Size näme aslynda? Size näme? Sen utanmaly. Biz utanmaly däl ki. Sen utanmaly. We ma sahibukum bi mejnun siziň Muhammed Mustafa ýoldaşyňyz däller. We lekad raahu hakykatdan şol Jibril aleyhissalatu vesselamy Muhammed Mustafa gördi. Bil ufukil mubin kenary zahyr asmanda şol okan perişdäni görüpdir. We ma huwe alel gaýbi bi danin Muhammed Mustafa diniň ugruny öwretmeklikde, gaýypdan size bir habar bermeklikde, Kurany düşündirmeklikde, dini öwretmeklikde we ma huwe alel gaýbi bi danin bahyl däl diýýär pygamber. Şu bir ulukan zat bar şada, şeýle. Pygamber Hudaýsalam diniň tälimatyny bermeklikde, Kurandan, hadysdan, jennetden, jähennemden bir aýtmaklykda bahyl däl diýýär. Näme diýdigi şi? Şo makama barmasaň, şo makamyň bärinde bolmasaň, şony aňlamaýaň. Biz ahun molla-da men şony aňlaýan, käde-käde ýüregime gelýär, şeýle. Bilýän zatlaň bar-da, birden şeýtan aýtdyrmajak bolýar. Näme diýip bahyl, öz ýanynda goýsun diýýär, hawa, Şu usuly bar-a, tereşkar bar, juşkar bar, ýene bir zat bar. Şu öz bilýänjelerinden içinden bar, şägirdinden bir zat ogurlap alyp galýar-da, Diýanatda-da biz ahun-molla şeýtan şeýtdirjek bolýar. Indi bir forum özüň ökde kökerjek-dä. Ýok agajan, men o Allah towakga men durýan seniň öňünde. Men şägirtlerimi şu form terbiýe edip beresim gelýär. Şu wagt men porsy pasolda görsem bar, gawy açyklaýan-da başardygymdan. Näme diýip, meň niýetim şi, tarap men ýaly açyklaýan bolsun. Ýöne öz jogabyny alyp gitmesin şu, bilýäňmi? Şeýle bir düşünsin şu, halka düşündirsin şu, bilýäňmi? Şu bahylçylykda bar, gynansak-da ulamalarda bar zat bu. Ella maşallah, bilýän zadyny kamyl öwretmejek bolýar, ertir biziň başymyza ýagy bolamasyn bu diýer-dä, bilýäňmi? Goý ýagy bolsun-da hakdan üçin näme bu, seň ýalňyşan ýeriňde seň hem tutsunlar ýaly. Molla Lihaý rahmetullahi haja gidipdir diýýär. Hajyň hakynda mahsus kitap ýazypdyr diýýär, bilýäňmi? Menasikul haj, mahsus hajyň hajyň hakynda kitap ýazypdyr. Molla Lihaý rahmetullahi aleý, Hanefi mezhebiň ulamalary, olam haja baranda bir ýerde ýalňyşan bolmaly, biri gapdaldan çykarkadan beýtmeli däl, täze beýtmeli diýipdir. O näce diýipdir? Onda Molla Likary öz kitabynda şeý diýip aýtdy diýen hakyna. Bu dişi özi Molla Likary diýýär, bilýäňmi? Şuny kitap ýazanda hemme seň ýadyňda galanakda. Sarf okaýanda hemmesi ýadynda galmaýar. Nahw okaýanda hemmesi ýadynda galýar, ýadyndan çykaýar. Molla Likary şeý diýip aýtdy diýen ha, bilýäňmi? Onsoň öwretmeklikde hiç ýerde bahylçylyk etmeli däl diýen. Wa ma huwa alal gaýbi bi zanin wa ma huwa bi kawli şeýtanir rejim Kuran şeýtanyr rejim kawlan şeýtanyň sözi däl bu kimiň kelamy Allah Tagalanyň kelamy şu forum sylagly aňyrdan sylagly perişde geldi Allah Tagalanyň tarapyndan getiren perişde şu forum bir özi din edilen sylagly hormatly azamatly perişde bu-da şu forum bir pygambar ki size din öwretmekde şol sahawaty bar gawy muhabbeti bar özi ýaly etjek bolýar sizi başar ylym taýdan bilim taýdan sizi şu gadar muhabbeti bar size jennete giren gawy bolýar emma siz näme etýärsiňiz fe eýne tezhebun Allah siz niräk barýarsyňyz diýýär şu Kuran şu Şu şerigatçy şundan gawy ýol barmy? Seni meni ýaradanyň kelamy şy. O-da ki şoň pygamber şo. Şoň aýdandan gawy ýol barmy? Şoň diýenden gawy zat barmy ki, fe eýne tezhebun, siz niräk barýarsyňyz diýdi. Hejap başga formy, surat başga form, toý başga form, ýas başga form. Kitaby ki, pygamber ki bar ahym, pygamberimiz diýýär, men size bir ýol getirdim diýýär, leýluha kenahariha, günni, gijesi gündiz ýalak diýip diýýär. Ýap, ýaňsyz ýoldaş. Kitaba barsaň bir hemme zat bellije. Gijesi gündiz ýalak diýdi. Siz bir ýol getirdim siz niräk barýarsyňyz? Fe eýne tezhebun siz pes niräk barýarsyňyz? In huwe illa zikrun lil alemin däl Kuran meger älem jahanlarynda üçin bir nesihat. Kim üçin? Limen şa'a minkum en yestahim. Siziň haýsy biriňiz gönenjek bolsa diýdi. Göneljek bolsaňyz şi nesihatçy diýipdir. Gönelmegiň ýoly näme? Kurana görä bolmaly. Gönelmegiň ýoly näme? Sünnete görä bolmaly. Şerigata görä bolmaly. Bes. Asyl näme? Asyl Kurany sünnet. Kuran sünneti kimden öwrenmeli? Mutahassyslaryndan öwrenmeli. Ýogsam her kim näme etýär? Kuran sünnet bilen bizi aldaga salýarlar bilýäňmi? Bizem mezhep mezhep diýýär bilýäňmi? Mezhep bolmasa biz Kuran bilen aldaýarlar. Mezhep bolmasa biz hadys bilen aldaýarlar. Düşünýäňmi? Şu mezhep diýenler bir düzgün şi aldatmaýar seni. Nirden aýtdyň diýipdiň, o näme diýip, şony aýdyp durana etimadyň ýok. Ol aňyrda Ymam Azam şägirtleri bar-a, şolar bir düzgün düzüpdirler, dos-dogry ýoly görkezipdirler. Şondan arassa ýol ýok, şu arassa ýoldan çykan ýerinde näme, şu öz akylyna görä Kuran tefsir edip duranlar. Şo şu türkmen ili şeýle-dä. Sen şu türkmen ili görde her gaýsyň göze, at tutup bermäýin. Her gaýsyň ýanynda bir Kurandan delil bardyr, hadysdan delil bardyr. Her gaýsyň ýanynda bar-a. Biz näme diýeris, biz Henefi mezhepden getir diýeris şoňa. Henefi mezhepden delil ber diýýär, bilýäňmi? Aga oturan ýerine oty, doktoraý palanym bar diýýär. Tam meýit bermeklik bar, hem Kurandan zabt et diýýär. Sen diýýän näme, Derwezjan? Hı? Tam meýit bermeklik bar, Kurandan zabt et diýýär. Dört mezhep tam meýit bermeklik, aý, kyrky, ýüzi, ýyly millete bişirmeklik mekruh tährimi, haramyň hökmünde diýip durar. Aga-da ahun, Kurandan tam meýit bermeklik zabt et diýýär. Näme diýmeli şoňa? Şo akyl jaýyndamy? Akyl jaýynda däl. Şon ýalakly bir aldaýarlar. Haçan mezhepden getirmeli. Mezhepde mutahassyslar bar. Fe eýne tezhebun pes siz niräk barýarsyňyz? In huwe illa zikrun lil alemin däl şu Kuran meger älem jahanlara bir nesihat. Kim üçin? Limen şa'a minkum en ýestagim siziň haýsy biriňiz ki dogrulanjak bolýar diýýär. Gönelesiň gelýär, dogrulasyň gelýär, Hudaý saňa ýol goýupdyr. Ýöne Hudaý saňa näme diýýär? Wa ma teşauna illa en ýeşa Allahu rabbul alemin. Göneljek adama gönelmäne ýol diýip dämi? Ýöne gönelmersiňiz, ýa islemersiňiz gönelmekligi. Dogrulanmaklygy islemersiňiz diýýär Hudaý Taala. Illa en ýeşa rabbul alemin, Allah islemese diýýär. Ýöne sen dogrulanjak diýip dogrulanyp başarmarsyň diýýär Hudaý Taala. Meger Hudaý islemese näme diýdigi? Allah towfyk bermese bolmaýar diýip aýtdy. Siz bilýäňmi Ybraýym? Wa ma teşauna, siz islemersiňiz, illa en ýeşa Allahu rabbul alemin. Allah rabbul alemin islemese, siz islemersiňiz. Näme diýdigi? Ýagny siz Hudaý taala towfyk bermese, dogrulanmarsyňyz diýip aýtdy. Onuň üçin näme etmeli? Towfyk dilemeli, bilýäňmi? Ýa Allah towfyk ber, men saňa aýtýan bolmaly. Ýa Allah meni hidaýat et. Ýa Alla men şu namazda kemçiligim bar, şu namazda kemçiligim bar. Ygrar edin Hudaý Tagala. Ygrar edin ýa Alla şuny başarmandym, ýa Alla şuny başarmandym. Ýa Alla meň zehnim aç, ýa Alla meň pikrim aç, ýa Alla meň ýüregim aç diýe. Ýöne şu ýolda bar ahym iňki möhüm telim bir zat näme? Şol muhlys ulamalar bilen oturyşmaklyk, turuşmaklyk adama düşüm getirýär, pähim getirýär, şu düşüme-de jydam getirýär. Şu dostlarlaryň biri diýen bolsa. Falan dostum bar ştada şoňa kän aýtdym diýdim, kän aýtdym diýdim, ýola geldi diýýär. Ýola gelip-de soranda külli kellene Kuran gurdum näme diýýär diýdi diýýär. Şu wagtda timarstanda diýýär. Onuň näme? Haçan şeýle bolýar şo bilýäňmi? Şu ol bir wagt bolýar özüň okaýaň. Özüň düşünjek bolýaň. Otam şu okaýan zatlaryň ha fikri taýdan düşünýäň, ruhy taýdan tähammül edilmän yzyna berýär şu. Şu ruhy taýdan tähammül şu nişeste bilen gelýär. Oturyşmalar bilen gelýär. Düşündip bilýäňmi aýtýan zadymy? Täsiri nukuş ber nufus bar a. Nakş dämi şi? Seňe täsir goýýar. Täsiri nufus ber nufus bar. Adam adama täsiri bar da. Odam şol dini okuwlarda, dini zatlarda eger şu hudaýlykly ulamalar bilen gawy bir jamaatlar bilen oturyşyp turmasaň, sen şony fikri taýdan başarýarsyň düşünmekligi, ruhy taýdan berdaş edip bilmän, bolsaň adam dälnidaýar şu bilýäňmi? Odam şo taýdan şu oturyşmaklyklary Hetmin zerur bara hem lazym tutmaklyk gerek ki. Şu iki zat bizde bolsa bara, hem dua edeliň, hem Hudaýyň kadamy inşallah oturyşalyň. Inşallah günbe gün ösürip gideris inşallah. Ma teşaune illa en yeşa Allahu rabbul alamin. Siz islemersiňiz, meger Allah islemese, ýani Allah towfik bermese bolmaýar. Şu taýdan inşallah Allah Tagaladan towfik diläýliň. Etjek işlerimize, etmejek işlerimize. Etmejek zatlarymyz bar, nagda günäler bar, biz bilýäs şoň günäligini, terk edesimiz gelýär, bolmanlygy ýöne. Eder nädersi öz içinden dol sen mana diňirdäp duň ki sen mana dogry däl şindi mana dogry däl. Allah taala özünden towfyk dilesek inşallah zerur ýakynlykda Hudaý taala towfyk berşi ygrar etmeklik bar Hudaý taala olakan zady ýa Allah sen sen aýtýanyň dogry şul aýtýanyň dogry saňa bir bir zat diýdim şu aýtýanyň dogry sen şoňa hak aýtýaň diý şoňa bilýä haka hak diýmekligiň yzynda näme towfyk bar ýa Allah maňa asan et diýme bilýä Allah sen bize towfyk bersin wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Sallallahu aleýhi we sellem.